Neml suresi. Neml suresi Mekke'den sürelerden bolup, ol 90 ayetden ibaretdir. 18. ayette Süleyman peygamberin goşununa yol veren garıncalar barada söz gozgalayanlygy üçin oňa Neml diýilip ad berilipdir. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen Ta, Sin. Bular Kur'anyň we Äskar kitabynyň ayetleridir. Ol müminler üçin yol görkezçi hem boşlukçudur. Ol boşlanan müminler namazlaryny berja edýän, zekatlaryny berýän we ahirete hem yürekden ananýanlardyr. Biz ahirete ananmayanlara öz edýän işlerini gödel edip görkezdik. Şol sebäple hem olar adaşdyrjy ýolda gümrah bolup ýörendirler. Bulara iň erbet azap bardyr. Ahirette agyr diýen çekçekler hem olardyr. Taýyk Kur'an sana hikmet eýedi hem de ähli zady bilýän Perwerdigaryňyz tarapyndan berilendir. Musa öz maşgalasyna men bir ot gördüm. Töwereginde adam bar bolsa men size şondan bir habar getireýin. Ýa-da ýylanmaňyz üçin ýanyp duran bir köz getireýin diýdi. Oduň ýanyna gelende biz oňa oduň ýanyndakylar we onuň töweregindäkilere haýyr bereket bolsun. Älemleriň Perwerdigary bolan Allah ähli nohlanlyklardan päkdir. Ey Musa, taýyk men gudraty güýçli we hikmet eýeti bolan Allah'dyryn. Hatany ýere okla diýip tetlenni. Ol hatatynyň ýylan ýaly öňe okdurlandygyny görüp, ýydyna garaman ýeňsesini öwürdi, ökjäni götürdi. Allah oňa: "Ey Musa, gorkma. Meniň ýanymda peýgamberler gorkmaz. Emma kim zulm eden bolsa, soň ol erwetliginiň deregine bir ýaşylyk etse, onda men bagyşlaýjydyryn, rehim şepaatlydyr" diýdi. Inni bolsa eliňi goltuňa sal. Ol Firawuna we kowmuna ýiberilen 9 nişananyň mucizanyň biri hökmünde hiç illi tegmensiz apakel bolup çyksyn. Taýyk olar azgyn kowmmaldylar. Olara biziň göde görnüp duran mucizalarymyz gelende olar bu äskar jadydyr diýdiler. Köňülleri bu ayetlere dolu kanagatlanan hem bolsa zalimlikleri we ulumsylykları sebäpli olar inkar etdiler. Seret azgynlaryň soňy nähilli boldy. Biz Dawuda we Süleymana ilm berdik. Olar bizim mümin bendeleriň köpsinden üstün tutan Allah hamdy sena bolsun diýdiler. Süleyman Dawudyň ýerine geçip: "Ey insanlar, bize goşuň dili öwredildi we ähli zatdan bir mukdar berildi. Taýyk bu äskar ýaşylykdyr, artykmaçlykdyr" diýdi. Süleyman üçin jinnlardan, insanlardan we guşlardan emele gelen goşun nizama goýulan ýagdaýda bir ýere jemlenni. Olar garynjalaryň jülbetine ýetenlerine bir garynja: "Ey garynjalar, öýleriňize girin. Süleyman we goşuny sizi bilmän mınjyra daýmasyn" diýdi. Süleyman garynjanyň bu sözüne göwün hoşluk bilen ýylgyrdy hem de: "Ey Perwerdigarim, maňa we enem atama beren nygmatlaryňa şükür etmegim we seniň razy boljak amallaryň işlemegim üçin maňa güýç kuwat ber, meni öz merhametiň bilen salih gullaryň hataryna goş" diýdi. Ol guşlary gözden geçirip: "Men hüttütü göremok, ýa-da ol gelmedimike? Ol menden ruhsatsyz gelmedigine anyk bir sebäp delil getirmese, men oňa ören agyr jeda berin, ýa-da onuň damagyny çalaryn" diýdi. Köp wagt geçmeden hüttüt gelip: "Seniň habaryň bolmadyk bir zatdan habarly boldum we sana sebe halky barada anyk bir maglumat getirdim" diýdi. Taýyk men olary hökümdarlyk edýän we özüne ähli zatdan bir mukdar berilen bir denan gördüm. Onuň uly tagty hem bardy. Ol denan we kowmy Allah dälde güne secde ibadet edýän ekenler we şeytan olary edýän işlerini gödel edip görkezip olary dogry ýoldan çykarypdyr. Şol sebäpli hem olar dogry ýol tapmaýarlar. Şeytan olaryň asmanlarda we ýerde gidlin zatlary äskar ýüze çykarýan, siziň gidleýän we aýan edýän zatlaryňy hem bilýän Allah secde etmesinler diýip şeýle edýär. Beýik arşyň eýeti bolan Allahdan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur diýdi. Süleyman hem: "Görel wakalet, sen dogryň aýdýarsyňmy ýa-da ýalançymy? Şu hatymy alyp gitde olaryň arasyna taşla. Soň olardan ýyla çekil we nähilli netije gelýändiklerine garaş" diýdi. Sebe halkynyň hökümdary: "Ey adamlar, maňa ähmetli bir hat taşlandy. Ol hat Süleymandan gelipdir we Rahman, Mehriban we Rahim, rehim şepaatly Allah'nyň ady bilen başlanýar. Ol hatda özüňizi menden beýik saýmaň we boyun sunup maňa geliň diýilýär" diýdi. Ol ýene-de: "Ey halkyň emendarlary, düşen ýagdaýym barada maňa maslahat beriň. Men siziň bilen maslahatlaşmadan öz başyma ferman çykarmaýaryn" diýdi. Emendarlar: "Biz kuwatly hem de söwüşlerde ören näkämdir. Ferman bolsa seniň ýytyýaryňda, özüň gör, näme emir etseňet" diýdiler. Onu hökümdar
hükümdarlar bir yurda girseler, ol yeri yıkan yumran ederler ve halkının en avraylı adamlarını en pet derece düşürürler. Bular hem şeyle ederler. Oğuz men olara soğuk salamat uğradayın, hem garaşıp göreyin. İlçiler näme cevap bilen öwrülüp geler käler diýdi. İberler ilçiler Süleyman'ın yanına gelenlerinde Süleyman olara, siz maňa mal-mülk hödürleýäňizmi? Allah'ın maňa bereni peýgamberligi we şalygy sizin bereningizden has hayırlıdır. Siz bolsa munyň tersine öz soğuk salamyňyza boýsanýarsyňyz. Sen ey Hebe halkynyň ilçisi, ýylyňa dolanyp bar. Hökmen biz olara şeýle bir goşun bilen barar süwelin, olar asla bäsel bilmezler we olary maskara edip ol yerden çıkarar diýdi. Soň Süleyman, ey emendarlar, olar boyun sürüp gelmelerinden öň sizin haýsyňyz maňa ol hükümdaryň tagtyny getirip bilersiňiz diýdi. Jynlaryň biri, men onu yerinden turman kaň saňa getiririm, men muňa güýji ýetjek anamdardyryn diýdi. Özüne kitapdan bir ilim bolan başga biri, men onu saňa göz açyp ýumat salymda getiririm diýdi. Süleyman tagtyň öz ýanyna ýerleşdirilendigini görende, bu perwerdigarymyň şükür edermika ýa-da gadyr bilmenlik edermika diýip meni sylamak üçin eden ýagşylyklarynyň biridir. Kim şükür etse, ol diňe özü üçin şükür edýändir. Kim gadyr bilmenlik, näşgürlik edýän bolsa, perwerdigarym onuň şükürine mätäs däldir. Ol hiç zada mätäs däldir. Baýdyr, jomartdyr. Onuň tagtyny özü hem tanamady ýalydyň, göreliň doğru yol tapýarmyka ýa-da tapmaýanlardan biri bolarmyka diýdi. Hükümdar gelende ona, senin tagtyň hem şunuň ýalymydy diýildi. Ol hayran bolup, goýa bu şol tagt ýaly diýdi. Şonda Süleyman, bize ondan hükümdardan öň Allah'ın gudraty barada ilim berilipdi we biz boyun bolupdyk diýdi. Onu Allah'dan başga wada edýän zatlary ýoldan çykarypdy. Ol kapyrlaryň komyndan bolupdy. Ona köşke girdildi. Ol köşke görenne onu suwdur edip eteğini çermäp baldyrlaryna açdy. Süleyman, bu aynadan ýaldyradyp ýasalan köşkdir diýdi. Hükümdar, ey perwerdigarym, men öz janyma zulm eden ekenim. Süleymana we älemleriň perwerdigary Allah boyun sunnym diýdi. Semut kowmuny hem Allah gulluk edin diýmek üçin öz doganlary Salyhy iwerdik. Görse olar bir-biri bilen çekeleşýän iki topara bölündiler. Salih olara, ey kowmum, ýagşylyk etmek, Allah'ın rahmeti barka näme üçin ýamanlyk etmäge, azabyň gelmegine howlugyarsyňyz. Keşke merhamet edilmeňiz üçin Allah'dan özüňizi bagyşlamagyny dileseňiz bolmadymy diýdi. Kowmu bolsa, sen we ýanyndakylar bize şowsuzlyk getirdiňiz diýdiler. Onda Salih, siziň şowluluk diýýän zadyňyz Allah'ın ýanyndadyr. Hayır şer ondandır. Siz Sina'dan geçýän bir kowmsyňyz diýdi. Ol şäherde 9 tane emandar bardy. Olar hem yer ýüzünde diňe bozgokluk edip hiç bir düdügi iş etmeýärlerdi. Olar öz aralaryna Allah'ın adyndan kasam edişip, giýje onuň Salyhyň we maşgalasynyň öýüne basyp, onu öldüreliň. Soň hem howsaryna, biz Salyhyň maşgalasynyň öldürilen wagty şol ýerde däldik. Biz dogrymy da aýdýar diýdiler. Şeýdip olar öýlerçe hile gurnadylar. Biz hem duýmandyr kalar. Olara bir hile gurnadyk. Olaryň guran hileleriniň netijesi nähili bolupdyr bir gör. Biz olary hem kowmlaryny hem bilelikde ýok etdik. Ine olaryň zulümleri sebäpli çöken harabaçylyga öwrülen öýleri takyk munna bilýän kowm üçin ibret bardyr. İman getirenleri we Allah'dan gorkanlary bolsa halat etdik. Biz Luty peýgamber edip ýeripdik. Şonda ol öz kowmuna, siz aklyňyz ýetip durka bozgokluk edýärsiňizmi? Siz inni aýallary taşlap, uly isleg bilen erkeklere ýanaşýarsyňyzmy? Ýok, takyk siz nadan kowmsyňyz diýipdi. Kowmunyň oňa beren jogaby Lutyň neberesini obaňyndan çykaryň, çünki olar arastaçyl insanlar eken diýmek boldy. Biz onuň aýalyndan galan ähli maşgalasyny halat etdik. Aýalyna bolsa izde galanlardan helak bolanlardan bolmagy ýazgyt etdik. Olaryň üstüne aýlygan daşly ýağış ýagdyrdyk. Öňden duýduruş edilenleriň üstüne daş ýagmagy nähiller bedeken. Ey Muhammed, sen Allah hamdy sena bolsun, we onuň saýlap geçen gullaryna salam bolsun. Allah has haýyrlymy, ýa-da olaryň şärik goşýan zatlary has haýyrlymy? Siziň Allah şärik goşýan hudaýlaryňyz haýyrlymy? Ýa-da asmanlary we ýeri bar eden, siz üçin asmandan suw indirip, onuň bilen siziň güýjüňiz ýetmejek göwni açyjy baý-bakçalary ýetişdiren has haýyrlymy? Allah'ın yanında başka huday bolup bilermi? Yok, doğru olar Allah şärik goşup doğru yoldan çıkan bir kowmdur. Sizin Allah şärik goşýan
ya da yerin yüzünü ehli canlı canlar menin mesken eden, onun arasından deryalar aktaran, yer ıranmalığı için dağları yaradan ve iki denizin arasında perde koyan Allah'a hayırlı mı? Allah'ın yanında başka huday bolup biler mi? Yok. Doğrusu olorun köpsü bu zatlar bilmeyerler. Sizin Allah'a şerik koşayan ya da kıyın gününe alıp dine ödünü Allah'ını kömege çağırayan bendenin dileğini kabul eden, kıyınçılığını ayıran ve sizi yeryüzünün dolandırıcıları eden Allah'a hayırlı mı? Allah'ın yanında başka huday bolup biler mi? Yok. Ne hilli az fikir ediyersiniz? Sizin Allah'a şerik koşayan ya da guriyerlerin ve denizlerin tümlüğüne sizi doğru yolu gönüktüren ve öz merhametinin yağışının önüne yerleri boşluk edip iyi veren has hayırlı mı? Allah'ın yanında başka huday bolup bilir mi? Allah onların şerik koşayan zatlarından daştır, pektir. Sizin Allah'a şerik koşayan ya da yaratmağı ilkinci başladan son hem onu iyidine kaytarayan, yaradayan, öldüreyen, son yine de direldiyen, asmandan ve yerden size ırskal veriyen has hayırlı mı? Allah'ın yanında başka huday bolup biler mi? Sen olara eğer doğrulçul bolsaňyz tahkik delilinizi getirin deyip ayt. Sen ayt, Allah'dan başka asmanlardaki ve yerdeki hiçbir kişi gaybi görünmeyeni bilip bilmez. Olar haçan direldireceklerini hem duyup bilmezler. Belki onların ahiret hakkındaki ilimleri yeterliktir. Yok, olar bu barada şüphededirler, bu barada olar kördürler. Kafirler, heyde biz hem de ata-babalarımız ölüp toprak bolanmazdan soň täzeden direldilermi? Bu täzeden direldilme meselesi bize ve ata-babalarımıza mundan öň hem duydurulupdy. Bu öňkülerin ertekilerinden başga da däldir diýdiler. Sen olara yerin yüzüne aylanın, hem de günahkarların soňu nähil bolupdyr, görün di. Olar üçin kıynanma ve olaryň Kur'an dudaklary sebäpli darykma. Olar eger dogry aýdýanlardan bolsaňyz wada berýän bu kıyamatyňyz haçan gelýär diýýärler. Sen hem olara aýt. Sizin derrew bolmagyny isleýän zatlaryňyzyň bir bölegi belki de eýýän depäňizden injek bolup duranlar. Tahkik senin Perwerdigaryň insanlara ýaşlyk edýänler. Ýöne olaryň köp şükür etmeliler. Tahkik senin Perwerdigaryň olaryň yüreklerine gidýän zatlaryny hem aýan edýän zatlaryny hem iki uçsuz bilýändir. Asmannaky we ýerdäki gözdenrak ähli zat anyk kitapda Lawh-y Mahfuzda bardyr. Tahkik bu Kur'an İsrail oğullarına özlerinin düşünmedik meselelerinin en çetini görün berýändir. Tahkik ol Kur'an müminler için yol velet hem de rahmettir. Tahkik senin Perwerdigaryň olaryň İsrail oğullarının arasyny öz hükmü bilen çöder. Ol gudraty güýçlidir, ähli zady bilýändir. Sen Allah bilýärler, çünkü senin barýan ýoluň äşkär hakykatdyr. Sen sözlerini ölüleri estirip bilmersin ve eger iýlerini öwürlen bolsalar, kerleri hem estirip bilmersin. Sen körleri hem adaşan ýoldan dogry ýoly gönükdirip bilmersin. Sen çakylygy diňe nişanlarymyda, mucizalarymyda iman getirenleri estirip bilersin. Hakyky boyun bolan hem şolardyr. Olara wada verilen söz azap hakykaty öwürlenme. Biz olar üçin yerden insanların bizim ayetlerimize yürekten iman getirmeýändiklerini aýdýan bir hayvan kıyamatyň alamatlarynyň biri bolan 4 ayaklı jandar çıkarar. Ol gün kıyamet günü her bir kowmdan ayetlerimizi yalan hataplanlary topar edip jemler. Olar hatap meýdanyna eltilmek üçin nidama durarlar. Olar gelenlerinde Allah olara siz nämediňe doly akyl ýetirmeden meniň ayetlerimi, gudratlarymı yalan hatapladyňyzmy? Ya bolmasa başka näme etdiňiz diýer. Eden zulümleri sebäpli olara wada verilen söz azap hakykaty öwürlendir. Inni olar gepläp hem bilmediler. Olar biziň giýjäni dinç almaklar üçin günnüýdi bolsa ýagtyldyjy edip yaradanlygymy görmeýärlermi? Tahkik munna iman getiren kowm üçin owrat bardyr. Tura üflenip Allah'ın isleyen kişilerinden başka asmanlardaky we ýerdäki kişilerin hemmesi ölüme eltiyen ulu gorka düşecek ve hemmelerin ona boyun eğip gelecek gününü yatlan. Sen dağları görüp hareketsizdir öydürsün. Aslında olsa olar bulutlar ýaly hareket edýänler. Bu ähli zadyň mäkem eden Allah'ın sunugatydyr. Tahkik ol siziň edýän ähli işleriňizden habardardyr.
Kim Allah'ın huzuruna hayır sogap işler bilen gelse, ona ol sogabından has hayırlısı vardır. Olar kıyamatın elhens korkusundan hem aman esen bolorlar. Kim erbet günah işler bilen gelse, olar yüdüllüğüne doğdaha oklanırlar. Olara size cevap hükmünne öd eden işlerinden başkada berler mi diler. Ey Muhammed, sen bana öz mukaddes eden şu şehrin Mekke'nin perverdigarine ve ehli zat ödünü değiştirip olana ibadet etmegim emredildi. Menin boyun egenlerden bolmagım hem emredildi. Yine de bana insanlara Kur'an'ı okumagım emredildi di. Kim doğru yola girse ol ödü için girenler. Kim doğru yoldan çıksa sen ona men diňer duydurjudurun deyip ayt. Şunu hem ayt. Allah hamdy sena bolsun. Ol size öz ayatlaryny, gudratlaryny görkezler. Siz hem şonu olary görüp Allah'ın tanarsyňyz. Senin perwerdigaryň siziň edýän işleriňizden gafil däldir.